Yes, DRB Show Production. Kime yekelik gerek, kime tomaşa, häzirkiler kyn. Görýärler ýumuşa, soňlap geçerler. Bir günlük haýyşa, never edebildili, öwürdiňiz paýyşa. Gollagy ýok gaýtan, dirärler naýdan, halamyzlar sadany, töýürler gaýdan, haçan gursarka, gowular ülkämi, soragym bir buketde diken kelmi gülkenmi. Özüňe enni etme, içip çaşman, halayan meselesiz, öýe aşman, uğrumy yitirjek, yetsem köne çatyryga gyýdylar bedinin, goýmasyn satlyga, käbirdäde aýdyp bilemok söz bilen, o zady düşünersiň, göreňde göz bilen. Aytsyny gardaş, balkyň düz bilen, ana şonýaly waka, bolýaly biz bilen. Ya Resulallah, onuň aly hezreti, erkeme herkili bereler durmuşyň lezzeti. Dark şeýden gelýänler goşgudur beýleken, Allah badyr, aglama hey yetim.